Maşenniňe gabat gelip gördüňmi? Aslında maşennik diýen söz näme aňlatýar? Ol kadymy rus söz bolup moşno diýen sözden pully gapçy ýa-da pully haltajyk. Umuman pul bilen baglanşykly söz ýöne ol başga biriniň emlegini alýan bilen ýa-da şoň anamyna girip yalan sözläp, hakykata goly yalan sözläp, yalanyň üstü bilen başganyň emlegini eýe bolmaklyk. Gysgaça aýdanynda. Soňky wagtlarda şeýle bir ýagdaýlara gatkan gabat gelýän, başga biriniň emlegini alýan üstü bilen eýe bolup adamyň arkaýyn gezip ýörenliklerini görýän. Gynanýan. Oturup pikir edýän, nähili namusçan, nähili wujdanly adamlarymyz nire barp etdiler. Birek bilen gatnaşykdy, anama girip dogon-dogony, jora-jorany, dost-dosty, ýakyn goňşy-goňşyny bir hili öz tanaýan, bilýän adamlary, bilýän adamlaryny çürkäp, şolar ýaly allyw bilen emleklerini eýol arkaýyn gezip görenliklerini şeýle bir hayran galýan. Bu zatlar diýmän anyk delillerim bar bolsa aýdýan, men juda goly adamlarym, joralarym, öz joralarynyň başga bir ýakynlarynyň allyw esatyna, şolaň hilegärligi esatyna şeýle bir paçygal durmuşda ýaşaýarlar. Nädip? Hatda öz oturan jaýlaryny çenli gidiren gyýlara gabat gelýän şu wagtda döwürde. Ýa bolmasa da arada internet ulgamyň üstü bilen, TikTok'un üstü bilen bir ýurdumyzda belli bir adamyň burtu bir adam jaýyndan, pulundan, ulugundan, elinäge emleklerinden goýup atkaýyn gezip bereni hakyndaky maglumaty görýärde, o gürläni başga zat gürläp ber hereketi başga zat ne kime inanmaly dogrudanam nire barýat diýende. Aslynda adam pulum alyp biler, pulum berip biler. Toy bolar, tomu bolar, öýedinler, maşin edinler, adam kardam alyp biler. Ol ata-babada barda alarsyňam, berersiňam ýöne alywsy bilen dürlü deliller barda, dürlü düşünürçler bar. Ne şeýle bol, beýle bol, eýle bol, şolaň hemmesiniň düýbünde alaw ýatyr, hile ýatyr, maşenniçeство ýatyr. Üstüne de şol alan emleginiň haýyryna şol adamdan käte daşary ýurtlar üçin gezip ýörler, özlerini ulug edinýär, jaý edinýär, arkaýyn ýaşap ertek günem ýa-ha men senden hiç alamok ýa-da bolan wagty beren bar kime arzyň getirsen getir diýär. Bilemdok olaň arkalaryny kim durýar, nähil, näde bolar edip bilýär asyetini. Ol karşysyndaky hormatlamak, oň saglygy, oň emlägi, oň çağaçyklarynyň gözdikip oturan zatdygyna, o hakynlara oňa bolan duygu hakda gurrun ýok, gorky ýok olarda. Adam bir zatdan bir gorkara. Bolmana anam bolmasa gorky bolmaly. Hudaýa, Allah ananýan adam on ýalda etmeýär, bir da bolaýmasyn, näme diýin, gözüm gaplaýmasyn diýen gorky bolmaly. Diýmek Hudaýa hiç inanam ýok. Ýene bir aýdatmam gelenok ýöne bile gelle aýtmaly bolýanlar. Arada şeýle ulu emlegini gidiren gelinlerin biri ýollaşy haja etdi. Kawulurun Allah can kim gidip şo ta gidip neme diýär-de bara aýja diýär-de o bärik şo gelini bilen gürleşeni aýdýam şuna bärik firetdim bolýan hili bäde köpüsi maşinlikler aýlanyp ýördiýipdir. Indi bir tarapdan şu egerde hakykat bolmadyk bolsa men söz aýtmazmyn. Indi ýankyň ola adam dogrudan o taýlar fadagat bolan käbe ýalyp gelip gideninde biriniň ullukan pullaryny çürkäp aňaryp gidip ne düşünýän bolsa. Ona öz ýarymdan menim şeýle dip aýtsa, şu joram şeýle dip gurrun görse menim aýtýan, belki diýen şeý dip giden bolaýmysyn şol ýer şu taýyp baryp
Allah can men şoň şeýle şonça pullaryny alym, maňa bir şonu gaýtaryp bermäge mümkinçilik ber. Sen meni bilýän, günäň bagyşly, ýa-da maňa mümkinçilik ber zat diýip dile getmägiden bolaýmyn. Şu taýda Allah can şoň sesini işitjekdirdi, şu taýda giden bolaýmyn diýip şonu ýene aklyjak bolup çalışýardy. Ýöne adamlaryň pullaryny alyp, onuň şeýdip aňyrlary gidip nädip edip bolýar ony? Nädip edip bolýar? Hiç hileki Allah canı inanmayan adamı gereketdi şu. Başka tövbe ettim bir da diýmäge ýöne söz ýok. Sebäbi şu gyýdym. Men joramyň nähili kösenip berenini men görýän. Onun Allah hile bilen pul alan adam arkayn gidip hacı o käbejana aýlanyp berenini soňa näme diýjek? Atletine şu ýagdaýlara nädip geldik? Nerden geldik? Ýekiji söz üçin öz sözüniň ýerine durjak bolup özüniň janyndan geçen türkmenmi biz? Şu pullar näme üçin şeýtdiňiz diýende şonça puly aýdaly öz jigitiniň ýoluşyny zadyny hiç kimden soraman ýa şu jigi özüniň şu elitka jaý berken şonu satýar, şon puly wagtlaýynça aýallagynyň öýüne goýýar, onuň zorosy häzir şunu bir işledili. Ondan birazcık şunu planlar alaly, şu taýda maşina işledýärdiýem, neme işledýärdiýem, şunu ýaly bir 5 manat gadanýar, onuň paýlaşýar, ondan plan çywatyp, o jigin puluny ýerine goýýar, diýär, şu pul alýar. Ýok o pul. Soňra haýberçek, soňra hepsi meselen pul alym diýip ötüp diýärdi. Özüm şol adam soň gidip şu haja aýtýar. Ulam şu men joramam nädip diýdi diýerler. Doğrudanam nädip? Hiç şu nädip diýen sözü meni özüm ýüzüge de gaýtaryp, meni 105-nji de gaýtarýar. Nädip ol adam on ýaly hereket edip bilýär. Bolýa Allah'ın taň etdiň otaylaryk bir gitmedi. Meni ýan orslun sözüm bolsa maşynyçystygy bir hil bizim maşynniklerimiz ozurdular. Gözün alnına, yani şol araky şu TikTok'da görün oglanlarymyň ýürek sesini dinleýän olan bir öz jaýjagaryny çeni getirip şeýle bir gynýan. Onu da olar ýaly adamlaryň dinarlygyň içinde barlygyna gynanýar. Adamyň şunýança aşgarany bar. Adama bir lokan kandat gereginde bu gidin zatlary sorup süpläp nire akitjekler. Türkmençeler aýdanda nire akitjek? O dünýä hiç zat akidip bolanok. Elimiz boş gidýär. Boş gelinen dünýeden boş gidýär. Şu araljakda adam göwün diýen zadyny ynjytman, özüni ynjytman, ruhuny ezmän ýaşalmaly dünýede başga biriniň günäsini ýüklenip gitmeklik şu derejede adam körmüka? Şu derejede Hudaýdan daşlaşdyk mı kakbez? Şu men ýöne bir wagtky eşden soňam günnelik diýen ýaly eşden gurrunlymdan täsirlenýän jany ýanmalym şeýle bir jany ýanýan adamlar bar, şeýle bir jürnýän adamlar bar. Hiç kime ynanynan şol adamlar. Ikowuň birine de ynanmaklar. Näme üçin beýle bolduk? Näme üçin beýle bolduk? Nähili tarih alamyzda nähili kynçylyklar başyndan geçiripdir bizim halkymyz. Ýöne beýdip beren ýekdik eken onuň mara it salan näme it alan sanaja döndürýän ekenler-de. Endi bir hili kelläň gelmeýän adamlardan kelläň gelmeýän zatlar eşitdi. Daýjan keremlidir. Allah'ın arkalı dövleti kändir. Goý her bennesini aç goýmasyn, hor goýmasyn. Allah can dilewlerini boş goýmasyn. Näme nöjeklen gadanan zatlary, halalça zatlary ýerine gaýtyp gelsin adamlar. Allah janyň synyny turpy. Şol synyndan mertebeli geçmek. Hemmäňe nesip etsin mehribanlar. Puly gidirenler pullaryny ýerine gaýdyp alsynlar. Pulu alan adamlar. Insabyny bilen puluny ýerine gaýtyp beren adamlar.